Eý Allanyň bendeleri! Kesplerde haram dahyl boldy. Şeriata mutabyk edilýän kesp ýok diýer. Onuň üçin amallarymyz fasyt boldy, kalplarymyz harap boldy. Nebsi howanyň yzyndan gitdik. Üstümize belalar yzba-yz gelýän boldy diýer. Gaýgy-gussalar bizi basyp aşagynda büküldi galdyk diýer. Öz pälimizden. Dawa-u jidal-u hanawadaň içinde, jamygaň içinde aramyzda yhtylap köp boldy. Pysyk zahyr boldy aramyzda. Hudaýyň emrine muhalypçylyk we şeýtan hulasasy biziň etýän amallarymyz bizi zyýatly kökezdi, özüniň yzyna mäkäm düşürdi bizi, etýän amallarymyzy şeýtanyň yzyna düşüp etýän bolduk. O Hudaýyň emrini kenara okladyk diýer. Biziň aramyzdan dogrulyk göterildi diýer. Bu külli biziň günäniň kirleri kalplarymyzyň töweregini ihata edip dolap, Haky pähm etmez ýaly hala bardyk biz diýýär. Tamamy içimiz biri-birimize göripçilik, hasutçylyk, bahylçylyk etmeden içimiz doldy büküldi diýýär. Biziň zamaýyrlarymyz tamaman şo jüre teleke ahlaklardan doldy diýýär. Hä, tamamyz diýýär, günäniň derýalaryna gark bolduk. Uly günä bolsun, ha kiçi günä bolsun, ony saýgarmadyk diýýär. Hudaýa töwekgül edip, Eý, bar Hudaý, özüň bize rähm edamasaň, biziň çärämiz ýok, şeýle hala biz bardyk diýýär. Ýalançylyk aramyzda şaýygy boldy diýýär. Gyýbat etmek adamlaryň lezzet alýan zady boldy. Ha, gep gezdirmek hemun töwri şeýle, ýalandan şahadat bermek o-da şeýle. Ha, tekepbirçilik bize häkim boldy. A. Şulasa biz şeýtana itagat etýän bolup, Rahmana muhalypçylyk etýän bolduk. Wahalaniki Hudaý Tagala-da biziň üstümize ägä hemme eden amalymyzdan, kalbymyza hutur etýän zatlardan. Şeýle halatda biz bolduk. Kasam bolsun Alla bilen diýer. Bir kowumyň içinde şu jüre maasy işler ýaýrasa, Olara ullakan heläketçilikler ýetjegine gürrüň ýok. Belalar olaryň üstüne geljegine gürrüň ýok. Kurany Kerimde owalkylara gelen belalary aýtdy. Hemmesi şu biziň ýanak halatlar üstlerine gelenseň belalar gelipdirler. Toba etmändirler, istigfar etmändirler, Hudaýyň beren nygmatlaryna şükür etmändirler, osaň belaň aşagynda galypdyrlar. Mesawylar, teleke işler aramyzda zahyr boldy diýýär. Ony mengatýan bolmady hiç diýýär. Teleke resimler, teleke rüsumlar, munkaratlar şaýyg bolýar. Ony bir adam etme diýip aýtsa-da ony etmegine kömekçilik köpelýär, et diýen adamyň tarapdary az bolýar diýýär. Şu jüre mesawylar içimizde köp boldy diýýär. O jähetden biz belalara giriftar bolduk diýýär. Öz amallarymyzyň telekeligi sebäpli diýýär. Bize giriftarçylygymyz şeýle köpeldi ki, hatda özümiziň meselem Nepimize tamam bolýan, zererimize tamam bolýan, a ar üstümize gelýän zatlary imtiýaz beribilmez ýaly halatdamyka diýer ýaly bolduk. Hudaý Tagala bize zulum eden zady ýok, biz öz nebsimize zulum etýäris şu işleri edip diýer. Aýa biz bidar bolmaly dälmi eý misgin biçäre adamlar diýer. Maliki biz jem edipdiris diýer. Sahty mallary iki owadanlap, zynatlap, ahyryn sistimde gowy edip gaýryp bejerip goýupdyrys diýer. Olaryň hiç bize peýdasy bolarmyka? Hiç bolmaz diýer. Bular bize nepyg berjek däl. Zererimize tamam boljak. Tamam üşürsiz, zekatsyz zatlardan salnan sahty mallar ýa kişiň hakyndan salnan sahty mallar ýa fasyk muamalalardan ele gelen pul ele gelen pullar bile salan sahty mallar olar biziň hiç wagt nepgimize meselem tamam bolmaz olar diýer. Biziň zererimize tamam bolar hiç wagt. Salyh amaldan başga bize nejat berjek zat ýok. Salyh amal takdym edibilen bolsak şo nejat berjek. Gowy iş edibilen bolsak şo nejat berjek bize diýer. Her kim Allaga we Allaň Resulyna itagat etse, Hudaý Tagaladan gorksa, saklanmaly zatlardan saklansa, şol adamlar paýyz, şol adamlar piruz, şol adamlar Hudaýyň bendesidir. Şeýle bolsa oýanyň eý Allanyň bendeleri bidar boluň diýer. Şu gaflatlardan, fawahyşlardan, telek işlerden içtinap ediň jemigan. Bidarlyk pişe ediň özüňize diýýär. Halal kesp etmege talaş ediň. Öňki geçen wagtlaryňyzy toba bilen jübran etjek boluň. Hudaý Tagalanyň. Päkize size taýýar edip goýan, amada edip goýan kesplerinden kesp ediň we beren ryzklaryndan iýiň, Hudaý Tagalaň şükürini ýerine ýetiriň. Hudaýyň bendesi bolsaňyz, etmeli wezipe ybadatlaryňyz şu zatlardyr siziň. Öňki geçen wagtlara aglaň, toba ediň, istigfar ediň, gözüňizi.